Salam hormatly okuwçylar, hormatly enatalar. Bugün Sanawdaky 43 sany üniversitetden 30 sany döwlet üniversiteti barada maglumatlar aýtmakçy. 2021-2022 okuw ýyly üçin bu üniversitetler okuwçy kabul etdilermi? Edil häzir okuwçy kabul etýärlermi? Ve öňümüzdäki günlerde haýsy günler okuwçy kabul ederler? Şu barada belläp geçmekçi. Bu üniversitetler haýsy synalar arkaly kabul etýändigi barada öňkü videomyzda belläp geçipdik. Bilşiňiz ýaly bir näçe üniversitet SAT, ACT ýaly synalar arkaly kabul etýär. Bir näçe üniversitet bolsa öz ýöz synagy arkaly kabul etýär. Käbirleri hem öz ýöz synagy hem de atestat arkaly kabul etýär. Galanlary bolsa diňe atestat arkaly kabul edýärler. Häzir bolsa 30 sany döwlet üniversitetiniň her biri barada aýratyn durup geçelim. Birinci üniversitetimiz Akdeniz Üniversiteti 28 iýulda öz ýöz synagyny online arkaly amal aşyrdy. 9 awgustda synagyň netijesi aýdylar. 23-27 awgust aralykda da bölüm saýlamaga mümkinçilik berýär. Bilşiňiz ýaly Akdeniz Üniversiteti diňe öz synagy boýunça okuwçy kabul etýär. İkinji üniversitetimiz Aksaray Üniversiteti. Bu üniversitet bu ýyl öz ýöz synagyny etmedi. Başga üniversitetden ýöz synagy we atestat arkaly okuwçy kabul edýär. Bu üniversitet şu ýyl 3 gezek okuwçy kabul etmekçi. Birinji kabul edişlik 15-19 iýul aralykda ýerine ýetirildi. Netijesi 2 awgustda aýdyldy. İkinji kabul edişligi 21-30 awgust aralykda ýerine ýetirilýär ve netijesi 7 sentýabrda belli bolýar. Üçüncü kabul edilişi 1-3 oktyabr aralykda bolýar, netijesi 6 oktyabryda belli bolýar. Üçüncü üniversitetimiz Anadolu Üniversiteti. Bu üniversitet öz ýöz synagyny online arkaly ýerine ýetirdi. Synagyň netijeleri aýdyldy. Öz ýöz synagy we atestat arkaly okuwçylar kabul etdi. Häzirki ýagdaýda okuwçylaryň okuw ýazylyşyklary dowam edip otyr. Eger de boş kalan yerleri bolsa, täzeden okuwa kabul edilişlik açmagy mümkin. 4-nji üniversitetimiz Ankara Üniversiteti. Ankara Üniversiteti öz ýöz synagyny online arkaly ýerine ýetirdi, netijelerini aýtdy. Öz ýöz synagynyň netijesi we atestat arkaly okuwçylar kabul etdi. Bu kabul edilişiň netijesi 13 awgustda belli bolýar. 5-nji üniversitetimiz Atatürk Üniversiteti. Bu üniversitet öz ýöz synagyny etdi. Ýöz synagynyň netijesi we atestat arkaly 11-20 awgust aralykda okuwçy kabul etýär we 23 awgustda netijeler aýtdylar. 6-njy üniversitetimiz Boğaziçi Üniversiteti. Bu üniversitet ýöz synagy etmeýär. Bilşiňiz ýaly SAT, ACT synalar arkaly kabul edýär. 26-30 iýul aralykda okuwçy kabul etdi. Netijeler öňümüzdäki günlerde belli bolýar. Yedinci üniversitet Bolu Abant İzzet Baysal Üniversiteti. Bu üniversitet öz ýöz synagyny etmeýär. Beýleki üniversitetleriň ýöz synagy we atestat arkaly kabul edýär. 21 iýul, 29 iýul aralykda okuwçy kabul etdi. 4 awgustda netijeler aýdylmaly. 8-nji üniversitetimiz Çukurova Üniversiteti. Bu üniversitet 31 iýulda öz ýöz synagyny geçirdi. Öňümüzdäki günlerde ýöz synagyň netijesi belli bolýar we şol ýöz synagyň netijesi boýunça okuwçy kabul edýär. 9 Eylül Üniversiteti. Bu üniversitet öz ýöz synagyny geçirdi. Netijeler belli boldy. 12 iýul, 16 awgust aralykda hem öz ýöz synagynyň netijesi boýunça hem de atestat arkaly okuwçy kabul edýär. 20 awgustda netijeler belli bolýar. 10. Düzce Üniversiteti. Bu üniversitet 20 awgustda ýöz synagy geçirmekçi. Ondan soň okuwçy kabul etmäge başlar.
11-nji Ege Üniversitesi. Bu üniversitet öz ýösdigini geçirdi. Netijeleri belli boldy. 26-28 iyul aralykda okuwçy kabul etdi. Bilşiňizler Ege Üniversitesi diňe öz ýösdigine boýunça okuwçy kabul edýär. Öňümüzdäki günlerde haýsy okuwçylar kabul edenini belli bolýar. Erciyes Üniversitesi. Bu üniversitet 25 iyulda öz ýösdigini geçirdi. 5 awgustda final netijesi belli bolýar. Ondan soň hem öz ýösdiginiň netijesi boýunça hem de attestat arkaly okuwçy kabul edýär. 13-nji Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi. Bu üniversitet ýösdigini etmeýär, attestat arkaly kabul edýär. Bu üniversitet 3 gedek okuwçy kabul edýär. Birincisi yerine yetirildi ve netijesi aýdyldy. İkinci kabul ediş geçti. Netijeleri 7 awgustda belli bolýar. Üçüncü kabul edişlik sentýabryň 6-8 aralykda yerine yetirilýär. 14-nji Gazi Üniversitesi. Bu üniversitet ýösdigini etmeýär. SAT, ACT ýaly finallar we attestat arkaly kabul edýär. 28 iyundan başlap 8 awgust aralykda okuwçy kabul edýär. 15-nji Gaziantep Üniversitesi. Bu üniversitet öz ýösdigini geçirdi. 14 iyuldan 6 awgust aralykda hem öz ýösdigine boýunça hem de İstanbul Üniversitesiň ýösdigine boýunça okuwçy kabul edýär. 11 awgustda netijeleri belli bolýar. 16-njy Gebze Teknik Üniversitesi. Bu üniversitet bu ýyl ýösdigini etmedi. 20 awgust aralykda SAT, ACT ýaly finallar başga üniversitetleriň ýösdigini we attestat arkaly kabul edýär. Netijeleri 1 sentýabrda belli bolýar. 17-nji Hacettepe Üniversitesi. Bu üniversitet ýösdigini etmeýär. SAT, ACT ýaly finallar arkaly kabul etdi. Netijeleri 5 awgustda belli bolýar. 18-nji İstanbul Teknik Üniversitesi. Bu üniversitet ýösdigini etmeýär. Diňe SAT we ACT ýaly finallar bilen kabul edýär. 2-13 awgust aralykda okuwçy kabul etmekçi. Netijeleri 23 awgustda belli bolýar. 19-njy İstanbul Üniversitesi. Bu üniversitet öz ýösdigini geçirdi. Netijeler 4 awgustda belli bolýar. Bu üniversitet diňe öz ýösdigine boýunça okuwçy kabul edýär. İzmir Yüksek Teknoloji Üniversitesi. Bu üniversitet ýösdigini etmeýär. SAT, ACT ýaly finallar arkaly ve İstanbul Üniversitesiň ýösdigini arkaly kabul edýär. Ýylla 3 gedek kabul edişlik edýär. 1-nji we 2-nji gedekki kabul edişligini yerine ýetirdi. 3-nji kabul edişligi 31 iyuldan 13 awgust aralykda geçiriler. 21-nji Karabük Üniversitesi. Bu üniversitet ýylla 4 gedek ýösdigini etýär. Her ýösdigininden soň hem öz ýösdigini arkaly hem de attestat arkaly okuwçy kabul edýär. Bu ýyl 1-nji we 2-nji ýösdiginilaryny geçirdi. 3-nji ýösdigini 6 awgustda geçirer. 11-15 awgust aralykda okuwçy kabul edýär. 4-nji ýösdigini 3-nji sentýabrda geçirer. 8-12 sentyabr aralykda okuwçy kabul edýär. 22-nji Marmara Üniversitesi. Bu üniversitet öz ýösdigini geçirdi. Öz ýösdiginiň netijesi boýunça okuwçy kabul etdi. Öňümüzdäki günlerde 24-27 awgust aralykda täzeden okuwçy kabul edişlik geçirer. 23-nji 19 Mayıs Üniversitesi. Bu üniversitet öz ýösdigini geçirdi. Öz ýösdiginiň netijesi boýunça okuwçy kabul etdi. Inni 9-18 awgust aralykda ikinji gedek okuwçy kabul eder. Hem öz ýösdigine boýunça hem de attestat arkaly okuwçy kabul edýär. 24-nji Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi. Bu üniversitet bu ýyl ýösdigini etmedi. Başga üniversitetleriň ýösdigini we attestat arkaly kabul etdi.
Netijeler 9 awgustda belli bolýar. 25-nji Orta Dow Teknik Üniversiteti. Bu üniversitet ýöz synagy etmeýär, SAT, ACT ýaly synaglar bilen kabul edýär. 1-18 iýul aralykda okuwçy kabul etdi. Netijeleri öňümüzdäki günlerde aýdylar. 26-njy Sakarya Üniversiteti. Bu üniversitet öz ýöz synagyny etdi. 21-nji iýun 16-njy iýul aralykda okuwçy kabul etdi. Netijeleri 23-nji awgustda belli bolýar. Ondan soň goşmaça okuwçy kabul etmeýär. 14-nji, 21-nji, 28-nji sentýabrda ätýaşdaky okuwçylardan kabul eder. 27-nji Selçuk Üniversiteti. Bu üniversitet 3-nji iýulda öz ýöz synagyny etdi. Öňümüzdäki günlerde hem öz ýöz synagy boýunça hem de attestat arkaly okuwçy kabul eder. 28-nji Süleyman Demirel Üniversiteti. Bu üniversitet ýöz synagy geçirmedi. 5-nji 11-nji iýul aralykda hem başga üniversitetlerin ýöz synagy arkaly hem de attestat arkaly okuwçy kabul etdi. 9 awgustda netijeler belli bolýar. 29-njy Tokat Gazi Osman Paşa Üniversiteti. Bu üniversitet geçen ýyl 4 san ýöz synagy etdi. Bu ýyl häzirlikçe 1-nji ýöz synagyny geçirdi. Ýöz synagyň netijesi belli boldy. Ýöz synagyň netijesi boýunça okuwçylar kabul etdi. 2-nji ýöz synagyň güni häzirlikçe belli däl. 30-njy Yıldız Teknik Üniversiteti. Bu üniversitet geçen ýyl ýöz synagy geçirdi. Bu ýyl ýöz synagy geçirmedi. SAT, ACT ýaly synaglaryň netijesi bilen okuwçy kabul etmekçi, haýsy günler kabul etçi öňümüzdäki günlerde ma'lum ediler. Şeýlelikde 30 san üniversitetiň üstünde durup geçdik. Eger siz bu üniversitetlere girmek isleýän bolsaňyz, dokumentlerinizi taýýarlap, Atamrat danışmanlyk bilen habarlaşyp bilersiňiz. Şular ýaly üniversitetler barada täzeliklerden habardar bolmak üçin kanalymyza agza bolmagy unutmaň. Hoş, sag bolun.